Injil ýeke şu wagt elde bar, dört porum Injil bar şu mesihileň arasynda. Awwal bir 250 porum da barmyşdyk, ýagny ýazgylsy. 250 now dagy Injil barmyşdyk awwal. On Konstantin Sobom diýä, o ir zamanyň mesihileň, rumylaň patyşalary. O şo zamanda bula bir ýol oýnapdyrlar. Tamam Injilileň ýazan Injilin bir ulakan bir miziň üstüne goýupdyrlar. Om öz ýanlaryna özleri diýipdirler, aga, ertir çen biz doga etjek, her bir Injil şu miziň üstünde duran bolsa, şon bu onwany Injil hakyky kabul etjek, galany kabul etjek diýipdirler. Bolýar, şonluk bilen gapyny gulplapdyrlar. Ertir gelseler dört stu diýe. Ýöne şony soramapdyrlar ki, şu öýüň açary kim gelende diýip. Şony soramapdyrlar, belli kim gelendigi bilýän, şu öz ellerinde öz agydasyna, hökümetiň jur gelýän agydasyna görä şu dörtden Injili goýupdyrlar. Injili Metta diýe, Merkos bar, Luka bar, Ýuhanna bar. Onuň şu Injiliň gapdalynda Ämal-i Resulan diýip bir tagryban bar ahim bir 27 bölekde gürrüň bar şoň içinde. Şoň ştada gelip getiripdir. Ýani ol şuny aýtjak bolýan, Isa aleyhisselam meň ulakon gelmekligimiň bir buşlap bir tebliğ etýän zady näme? Menden soň pygamber geljek ady Ahmet diýipdir. Biziň pygamberimiz şo asmanda ady Ahmet, ýeriň ýüzünde Muhammet. Ahmet Muhammedi öwülnen öwülnen diýen mana bar Muhammetde. Aleyhissalatu vesselam. Om Injil ile şuny şijire tehrif etsele-de, onda da şu şu gün şunda dogruja pygamberimiziň sypatlary tapylýar. Awala şu Towraty görýäňä. Biz şu tahkik edip beren wagtlarymyz Molana Rahmetullah Kirani Rahmetullah aleyh Ezharul Hak Ezharul Hak diýip bir kitap ýazypdyr. Bir beter jalyp kitap şu Towratyň hakynda. Tamam şuňa menden çykarypdyr. Onuň şol Ezharul Hakda men bir nokta gördüm. Beter bir awadan noktamışdyk da. Ondan şony gidip de bar ahim Zahidanyň kitaphanasynda, ulakan kitaphanasy bar. Şu etekde men Towraty gözläp, şu ýanky Allama Kirani rahmetullahi aýdan ýerini gözleýän. Şeýle gözleýän şuny tapamak. Ewe şuny tapsaň, Äslem bar ahim jort kesige damaly. Towratda da enälikim bar diýip. Ahyr gördüm şi we ştan ýyrtyk goýupdyr şoň. Ýani şu tada baryp biri şu Towrat ýeke şu tada bar, özi şu jüre ýok ina. Şuň içinden şu gerek ýerini ýyrtyp aýypdyr namartlaň bu ýerde. Kim bar? Bilan söz näme? Her ýerde hula 200 adam da bar da. Men geň galdym şoňa ýani. Ýani şu wagt Towrat çap bolýar, her ýyl o ýyldan parh etýär. Injil de şeýle. Her ýyl o ýyldan parh etýär. Şo näme etýär? Musulmanlar iratlaryndan alýarlar. Ine şu taýda bize degýär, şu taýda biziň pygamberimize degýär, şu taýda yslama degýär diýýär. Ony aýyrýarlar, aýyrýarlar. Şo şeýle aýyrsalar-da, onda-da şuny kamyl aýryp başarmapdyrlar. Ine kim Amal Resulan diýip, şu ýaňky pygamber Huda Hazreti Isa aleyhisselamyň ýaranlarynyň çeken zähmetleriniň üçlenji böleginiň ahyrynda gelipdir. Musa salha piş fermut diýýär. Şu Injilde geliyor şu. Musa salha piş fermut, Hodawend piyamberi misli men ez miyan şuma we beraý şuma mifrest. Musa aleyhisselam salha pişden 2000 ýyl öňçe aýtdy. Şol İsa aleyhisselam şol gelip giden 2000 ýyl iräk bolagly. Musa aleyhisselam gelip gidende 4000 ýyl iräk bolagly. Musa aleyhisselam ýyllarça mundan owal aýtdy diýä ki Allah tebarek we taala siziň araňyzdan Beni İsrailden misli men men ýaly siziň araňyzdan birden pygamber çykarjak diýipdir. Her çi u miguyet ba dikkat guş kunit, her ki be u guş nedat helak haşyt diýip. İsa aleyhisselam näme diýdi? Eýni men ýalak diýipdir şeýle. Şu men ýalak diýýäni İsa ile şu gün şuny ýazyp goýupdyrlar, iddialar bar ki İsa aleyhisselam Musa aleyhisselam ýalak diýerler. Halynki şu biraz oturyp oýlansaň, ýo beýle de. İsa aleyhisselam Musa aleyhisselam ýalak de. Musa aleyhisselam İsa aleyhisselam ýalak de. Näme de? Awal başdan o de. Musa aleyhisselam jüdägäne şerigaty barmyşdy. Özüne jüdägäne kitaby barmyşdy. Jüdägäne bir şerigaty barmyşdy. Emma İsa aleyhisselam inädekem Injil Mettada 5-nji kysmatyň ahyrlarynda gelipdir. Adresini ýalňyş bermäýin. Hawa, ştada 5-nji kysmatyň soňkylarynda gelipdir. Goman meberit ki amedem ta Towraty Musa we neweştahaý saýir enbiýara mensuh konem. İsa aleyhisselam näme diýýär? Men ne Towraty mensuh etmek üçin gelemak diýipdir. Emma biziň pygamberimiz Musa aleyhisselam Towratyny we Injilini mensuh etmek üçin geldim ýa gelenak. Pes onda İsa aleyhisselam Musa aleyhisselam ýalak däl onda. Jüdägene bir özüniň bir şerigaty ýok ýani. Ondan sonra Musa aleyhisselam oglullukda atasyny elden beren adam. Emma İsa aleyhisselam sen atasy barmy ki elden berer ýalak. Emma biziň pygamberimiz näzire? Atasyny oglullukda elden berdi. Pes onda biziň pygamberimiz Isa aleyhisselam kim meňzeýärmi ýa Isa aleyhisselam meňzeýärmi? Kim meňzeýär? Biziň pygamberimiz meňzeýär. Şoň atasyny Musa aleyhisselam oglullukda elden berýär, biziň pygamberimiz de şeýle. Üçünjiden Musa aleyhisselamyň oglullygynda. başga bir tohmy tişden daýa tutdylar, ýagny tüýt berýän tutdylar. Şo tada bir näçe ýyl gezdi. Eýnen şu gürrüň biziň pygamberimiz hakynda bolguly. Emma Isa aleyhisselam hakynda boldumy? Ýok, beýle däl. Belki kimiň ýanynda boldy? Bibi Meremiň ýanynda boldy. O şo turusyny öz enesiniň ýanynda ulalan adam. Dördünjiden Musa aleyhisselamyň da soram enesi dünýeden gitdi. Bu biziň pygamberimiz soň ýanyndan 6 ýaşynda dünýeden gitdi enesi. Emma Isa aleyhisselam dünýeden enesi inçeme wagt Hazreti Isa aleyhisselamyň ýanynda mişdik ýani. Ondan soňra Isa aleyhisselam Musa aleyhisselamyň serperestligini başga bir jemaat boýun aldy. Biziň de pygamberimiziň oglanka serperestliği başlyklygyny başga bir jemaat boýun aldy. Emma Isa aleyhisselamyň kim boýun aldy? Öz enesi boýun aldy. Ondan soňra Musa aleyhisselam hakimliň ýanynda boldy. Patyşalaryň ýanynda, patyşaň ýanynda boldy. Bir selteneti adamlaryň ýanynda boldy. Emma Isa aleyhisselam şo öz Barahym şäherinde aňyrbaş garybyň birdi, patyşalaryň ýanynda zadynda bolan zady ýok. Emma biziň pygamberimiz nirde boldy? Biziň pygamberimiz patyşalaryň ýanynda boldy. Şo-da Abdulmuttalib diýen, Ebu Jehl diýen, Utbe diýen şular tamam arap milletiň başlyklarymyş. We şolaryň ýanynda, şol Abdulmuttalib başlyk da, Ebu Talyp da başlyk. Şu eýni Hijr Ismail, Pygamber sallallahu şu Käbäniň gapdalynda bir gyşyk ýer bar, şo taýy kafirleriň jelese gurýan ýeri. Pygamber Hudaý sallam şu kafirler awwaldan oturyşy ýaly oglanlygyna şolaryň arasynda bolupdyr ýa. Ondan soňra Hazreti Musa aleyhisselam çopanlyk edipdir. Goýun çopanmyşdyk da. Kimiň goýnuny bakdy? Şoýb aleyhisselam goýnuny bakdy. Musa aleyhisselam nämişdik? Isa aleyhisselam. Neccarmyşdyk. Biziň pygamberimiz näme? Çobanmyşdyk da şeý dämi? Pes onda görä meslemen Allah taala inçeme ýyl mundan owal siziň araňyzdan men ýalak pygamber iberjek diýen kim bolýar şo? Şu biziň pygamber Hudaý aleyhisselam. Isa aleyhisselam o jür gelmeýär. Musa aleyhisselam izwaç etdimi edenakmy? Oglan uşak boldy dämi? Isa aleyhisselam izwaç etdimi? Izwaç edenak. Oglan uşak oglan uşak boldy diýen manasy ýok kim? Isa aleyhisselam o ahyr zamanda gelende şonda izwaç edip öýlenjek oglan uşakly boljak. Goşa suratynda şonda oglan uşakly boljak. Emma häni kim oglan uşakly bolup gelipdir? Musa aleyhisselam bilen biziň pygamberimiz oglan uşakly boldy. Ezdiwaç etdi, öýlendi. Emma Isa aleyhisselam hakynda bu gürrüň sabyt däl. Oglan uşak teki bulardan öndi, Isa aleyhisselam oglan uşagy ýok. Ondan soň hem näme? Isa aleyhisselam ha Musa aleyhisselam hijret edip barahym. Nirden niräk per onuň ýurduna äperip gaýtdy da bärik. Şama garşyn. Şo Misre garşyn. Başda Misirden Şama garşyn. Emma Isa aleyhisselam o ýerde gürrüň ýok. Belki şol Beýtul Mukaddesiň öňünden göňe çekilýär. We nahaýatan Musa aleyhisselam dünýeden gitýär. Isa aleyhisselam dünýeden giden häzir gün sen diri. Emma biziň pygamberimiz näme yaparym? Eýni jihad etýär. Şo suratdan hijret etýär. O şo suratdan näme etýär? Ahyrda dünýeden gitýär. O zaman şo taýdan aýtjak bolýanym, ýani şu Injil Emruzyň özünde oturyp sen pikir edeňde şol Musa aleyhisselamyň aýdan ki menden soram bagyşla. Injilde gelen zat ki inçe ýyldan öňünçä Musa aleyhisselam şeý diýip aýtdy. Şo kime iýýär musulman dogan? Şo biziň musulman, biziň pygamber Hudaý salama inýär. Yzyny okamak ýadymdan çykdy. Yzyny okyp bereýin. Yzynda näme diýýär wede? Ýaňky jaýyny ýadymdan sanki kagyzyna ýazdym. Amal Resulany getireýin ýaly eken. Hawa. Ştada gelipdir ýene-de. We ne fakat Musa, belki Semuil we tamam pygamberan bädezu. Wagy emrüze pişgüýi kerden. Ýani bir Musa aleyhisselam de inçe pygamber Şo menden soram şo pygamber çykjak diýer, şony aýdyp geçdi diýer. Ondan sonra näme diýipdir? Şuma perzendan ham pygamberan hasid. Huda be şuma niz mani ecdanı verdi dades ki tamam merdum ruy zemine be vesile nesli İbrahim bereket dehet diýipdir. İsa aleyhisselamyň nesli kiminden nime bolýar? Ne? İsa aleyhisselamyň nesli howa atasy ýok ki muň. Şeýle dämi? Atasy ýok ki nesli falanydan diýer ýalak. Men biziň pygamberimiz kimiň neslinden? Ybraýym aleyhisselamyň neslinden. Ismail aleyhisselam şeýle arka-arka gidip, şu suratynda musulman dogan. Aýtjak bolýanym şu suratynda, ýani şu kun Injili Emruzide da şijre Allah tebarek we taala biziň pygamberimiziň sypatyny goýupdyr.